Sahabalar biri ayrılacak bolup duranmış. Ona aydypdyrlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam seni gowur ýa-da aglap durma diýipdirler. O sahaba ýüregindäki kefini aýtypdyr. Wallah ma adri ma kana zaka min sallallahu aleyhi ve sellem ahubbun aw kana yeta'allafuni. Wallah diýipdir. Peygamberimiz meni iş buyurardy diýipdir. Ýöne ýüreginden meni gowurup iş buyurýarmy? Ya meni dini öwrenişdirjek bolup iş buyurýarmy? Onu beter açyk bilmeýärdim diýipdir. Men musulman ki gowurýan diýipdir Peygamberimiz aleyhissalam. Emma diýipdir şu ayrıljak bolup duran sahaba aýtypdyr. Emma men şunu açyk bilýän diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özi ýüreginden Abdullah ibn Mes'ud we Ammar gowurardy diýipdir. Men diýipdir iş buyurardy şaýet men öwrenişdirjek bolýarm bolsun diýipdir. Emma men şunu bilýärdim diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Abdullah ibn Mes'udi ve Ammar ibn Yasir'i ikisini ýetdirşasa. Şuların ikisini Peygamberimiz gowurýardy diýipdir. Abdullah ibn Mes'ud'dan soň Ammar ibn Yasir'i aýdanymyň deliliniň serri de Hudaý bilýändir şu sebepli. İkisini Peygamberimiz gowurýar diýip sahabalaryň agzynda barmış. Abdullah ibn Mes'ud'i deslap aýdyp alim adam bolan soň soňrasyna Ammar ibn Yasir aýtdy. Elhamdülillah. Ammar ibn Yasir mahbubun nebiymiş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da onu gowurýanmışdy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da onu gowurýanmışdy. Bunlar bir süýjürüňde. Süýjürüň diýenimiz iki mübarek kelime ha. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da onu gowurýanmışdy. Ey ne beýle derece onu Peygamberimiz gowursa birini.